Iqtisady çökkünlügi baştan geçirýän Türkmenistany bu ýyl Oraz aýynyň öňü sürýäsinde ýangys beketlerine we awtodrolgolorda ýarymyzan aýdymyny ýerine ýetirip adamlardan süýji köke we pul soraýan çağalaryň sany ýokurlandy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Media maglumatlaryna görä Türkmenistany bu ýyl Oraz aýy 13 aprelde başlady. Türkmenleriň Oraz däplerine çağalar musulmanlar üçin mukaddes hasaplanýan aýyň öňü sürýäsinde öýleri aýlanyp ýarymyzan aýdýarlar. Bu adamlar olara tüýjü köke ýa-da başga ýerimiş hödürleýär. Bu öz boluşly däp synçlary görä soňky wagtlarda ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna gedaýçylyk etmegiň guralyny urulyp barýar. Öňleri çağalar bu maksat bilen öý jaýlary aýlanan bolsalar soňky wagtlarda habarçylary görä olar ýanygyç beketlerine we awtodrolgolary hem aýlanýarlar. Ýanygyç beketlerine we awtodrolgolary köplenç ulagly adamlar barýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewap welaýatynyň Darganaty etrawyna geçen hepdäniň ortalaryndan soň ýaş çağalaryň ýanygyç beketlerine ýarymyzan aýdyp pul ýygnanlyklaryny, olary adamlaryň tüýjü köke berenligini habar berýär. Habarçy ýerli ýaşaýjylara salgylanyp olaryň sanynyň geçen ýyllar bilen deňeşdirilerini epetli artanyny habar berýär. Olar munyň mümkin bolan sebäbini ýurtda dowam edýän ykdysady çökkünlik bilen düşündirýärler. Türkmen Nokot News neşri hem bu ýyl ýarymyzan aýdyp adamlardan pul we ýygy içki soraýan çağalaryň has köp gödülýänligini habar berýär. Odal çağalardyň hususy jaýlary aýlanardylar. Indi bolsa olar dükanlary we döwlet edaralaryna da aýlanýarlar. Elbetde bu inni güýmenje däl, çağalaryň hususany ýaş ýetginjekleriň haýsydyr bir usul bilen ene atalaryna ýardym etmek höwweti diýip neşir bir marly ýaşaýjynyň sözlerini getirýär. Neşriň habaryna görä kä halatlarda çağalar bir baran gapysyna ikinji gezek baryp ýarymyzan ýerine ýetirýär. Şeýle-de häzirki çağalar tüýjü kökeden daşgary çörek we ýygy içki hem soraýar. Türkmenleriň arasyna çağalaryň Oraz aýynyň botagysyny öýleri aýlanyp ýarymyzan ýerine ýetirmeginiň gelip çykyşy barada köp maglumat ýok. Ýöne käbir çaklamalara görä öňkü döwürlerde köpçüliklerini habar beriş serýeşleri bolman soň haçanna Oraz aýyny asmanyna ýa şekilli täze doglan aý görnünni çağalar öýleri aýlanyp täze doglan aý barada adamlara habar berer ekeni. Türkmen ýazgylary bu däwiň halk töredijliginiň bir bölegini aýdýarlar. Aýdymyň sözleri ýokarda bir aý bar diýen sözler bilen başlanýar. Köp bereniň ogly bolsun, az bereniň gyzy bolsun diýen sözler bilen tamamlanýar. Ýöne beýlik tarapdan folklor öwrenjileri bu tejribäniň beýleki musulman ýurtlarda giň ýaýramanyny aýdýarlar. Türkmenistanyň durly künjeklerini aýdym-aýdyp adamlardan pul we ýygyçky soraýan çağalaryň has köp gözülmegi ýurtda ykdysady çökkünligiň dowam edýän wagtyna gabat gelýär. Galabersede mundan ozal Azatlyk radiosynyň habarçylary soňky wagtlarda zirzibil dörýän adamlaryň köpelýänligini, ýurt raýatlarynyň agyr ykdysady kynçylyklary baştan geçirýänligini habar berdiler. Ilatyň ykdysady şertleri barha yaramazlaşýar. Döwlet dukanlarynyň un we çörek öpçünçüligi bilen bagly problemalary ýitileşýär. Valyutanyň gara bazaryna milli pulun hümmeti ýygyderli pesa gaçýar. Muňa garamazdan döwlet media serýeşleri ýurtda bagtyarlyk we berkararlyk zamanasynyň hökm sürýänligini öňe sürmekden el çekmeýär. 11 aprelde Russiýada okuyan we adynyň tutulmagyny islemedik türkmen saly studentden Azatlyk radiosyna goşan maglumatlary görä Adygeý Respublikasynyň Döwlet Uniwersitetinde okuyan Oraz Murat Nurýagdyw Soçyda guruşykda işleýän dethatynyň 5-nji gatyndan düşüp aradan çykdy. Emma onuň 5-nji gatdan nähil düşendigi anyk däl. Türkmen studentiniň ýene-de aýdysy Oraz Murat Nurýagdyw Adygeý Respublikasynyň merkezi Maykop şäheriniň musulman gonumçylygyna jaýlandy. Oraz Muratyň janazasyna 2000 çemesi adam gatnaşdy. Ýöne olaryň arasynda uniwersitetiň türkmen saly jogapkary wekili we onuň kömekçisi ýokdy diýip ol habar berdi. Onuň 12 aprelde 3 bilinýär. Oraz Murat Nurýagdyw 2017-nji ýylda Mary welaýatynyň Murgap etrawyndan Adygeý Respublikasyna okumaga gelipdi diýip adynyň tutulmagyny islemedik türkmen studenti Azatlyk radiosuna habar berdi. Türkiýede hereket edýän Türkmenistanyň ýaşlar hereketiniň aktivisti Dursultan Taganowanyň Azatlyk radiosuna aýtmagyna görä, olary Russiýanyň Krasnodar ülkesinde okuyan türkmen student gyzyň şüheli ölüm barada maglumat gowuşdy. 9 aprelde gelip koşan habara göre Russiýanyň Krasnodar ülkesiniň Armavir şehrinde okayan Roza Babacanova 1998-nji ýylda doğulan Daşoz yılanıdan kızcağızın ölüm barada şonun kulağının arkasına bir çiş bar eken ve
Şu çişi operasiya etmek için giren balinsasında bir gezek reanimasiya düşe ve palata alıyorlar. Ondan sonra yine reanimasiya alıyorlar ve şu yağdayda öyle. Şimdi özünün yakınlarından alan haberlarımıza göre doğrudan şu kulağının arkasındaki çişi ayırmak için giriptir operasiya. Yöne kızcağız bir neçe hepteden beri pulsuz kösen yan eken. Taganova yaş gıydın enatatının eden aladalarının netice vermen, onu jaylamağa gelip bilmänliklerini, Türkmen resmilerinin kömek etmeni üçün Türkmen yaşlarının öz aralarına pul yonap, Roza Babajanovany Armavir şäherine musulman konumçylygynda jaylanyklarını hem aýtdy. Bize gelip koşan haberlere göre cesedini morgdan almak için raýatlar öz aralarında pul toplanışıptır. Konsular can edip yurda alıp gitmeli barada haýyş edipdir. Yöne olar alıp bilmeceğini aýdypdyr. Öýündekiler hem ministrs vaçenle çıkıptırlar. Yöne hiç il kabul edilmedi yurdumuza. Yeni devir adatdan asar ýagdaý 14-nji ýanwarda Galmystynyň Eliste şäherine takminan aksam sagat 11-de boldy. Şonda Türkmenistany 3 student Grand Töwda merkeziniň guruşygyna işleýärkä üstlerine divar ýykyldy. Wakada bir student aradan çykdy we başga bir student agyr yaralandy diýip neşir ýazdy. Galmystynyň Eliste şäheriniň Döwlet Üniversitetiniň studenti Mälikberdi Allamuradov bu wakany şeýle ýatlaýar. 3 tane Türkmen studentler oluyor işleyenler. Ondan sonra şu vakti şu yerde divarı teklapa ayırmalı olan mahalle ondan sonra şu yankı Muhammed Ulyas diyen şu divarın aşağısında var bir bakçılığı oturuyor. Ondan sonra şu yankı 3 studentten var bir şu divar kaydan mahalle bir var ağır travma dalya. Ondan sonra onu var balnese yerleştiriyorlar. Hazır kuvvette şu travmalan oğlunun yağdayım kovuyor. Yöne beydeki Muhammed oyun aramızdan ayrıldı. Ol şu Elistan'ın Kalmyk Devlet Üniversitesi'nin 2. korpusunda injinerin fakültesi okuyordu. Ol Adatlyk radiosu bilen söhbetdeşigine Muhammed Ilyasowyň jynadasyny bile okuyan ýoldaşlarynyň gurnap musulman konumçylygyna jaýlanyklaryny, oňa enatasynyň Türkmen konsullugynyň wekilleriniň gatnaşmanlyklaryny aýdy. Türkmen News neşriniň ýerden habaryna görä 22 martda Belarusyň Grozny şäheriniň Döwlet Üniversitetiniň 4-nji ýyl studenti aradan çykdy. 16 mart günü şol student üçin tiz kömek çağırylanyna oňa demalş ýollarynyň ýeti virus hastalygy bilen diagnoz goýuldy diýip neşir ýazdy. Adatlyk radiosynyň mundan ol beren maglumatyna görä 6 martda Astrahanna 23 ýaşly Türkmenistany student ýol helakçyligine aradan çykdy. Türkmen News neşriniň maglumatyna görä, awtologyň kakmagy derarly ýogulan Türkmenistanyň Arslanbek Muhiddinow Astrahanyň Döwlet Tehnika Üniversitetinde Nevit gaz biznes boýunça okuýardy. Daşary ýurtlardaky dürli wakalarda aradan çykan studentler baradaky maglumatlar bilen bagly Türkmen resmiýetlerinden kommentar almak başartmady. Fiýinçilerin we aktivistleriň pikirçe Türkmen studentleriniň soňky döwürde maddi kynçylyklarynyň hasa ýetileşmegi sebäpli olar okuwyny tölek etmekde, güzeran aýlamakda ören agyr ýagdaýlary baştan geçirýärler. Çünki olara enatasynyň 2 aýdan beri ýollayan $50 Russiýaly gymmatçyk bolan ýurtda hiç zada ýetmeýär. Daşary ýurt mediasynyň ýerden resmi sallaryna görä, diňe Russiýada 30.000, Türkiýede 18.000, 16, Belarusda 9.788 sany türkmen student okuýar. Türkmenistanda awtologlaryň daşky görnüşine degişli ýene täze talaplar peýda boldy. Hususan da döwlet edaralaryna degişli awtologlaryň daşky detallarynyň ähli bölekleriniň şol sanda öndürüji tarapyndan başga reňkde göz öňünde tutulan şaýlarynyň indi ak reňkde bolmagy talap edilýär. Adatlyk radiosynyň habarçylary Elibap vilayetinde awtologlara degişli täze talaplaryň aprel aýynda döwlet edaralarynyň balansyndaky uloglaryň hökmany tekniki barlygdan geçmeginiň mövsüminde belli bolandygyny aýdýarlar. Hususan da öňkü ýyllardan tapawutlykda bu ýyl awtologlaryň tekniki guratlygynyň gözegçiligi ýol gözegçilik polisiýasynyň işgärleri tarapyndan amalaşyrylýar. Mundan başga da indi döwlet ulaglarynyň daşky ähli detallary diňe ak reňkde bolmaly. Habarçylar ozal bu talabyň esasan hususy ulaglara degişli bolandygyny belliýärler.
Indi avtobuslar, mikroavtobuslar, yeňil awtologlar, poçta uloglary ýaly döwlet edaralarynyň transport serwisleriniň ählisi tutuşlugyna ak bolmaly. Uloglaryň daşky bölekleri şol sanda zawod tarapyndan başga reňkde öndürilen detallary ak reňkde bolmasa, ulagyň teknik taýdan doly awat bolmagyna garamazdan guratlygy hakynda şahatnama berilmeýär. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, hususanda Türkmen Newit edaralarynda ulagyň tekniki guratlygy gözegçiliginiň geçenligini tasdiklaýan möhürli kagyzyň bolmadyk ýagdaýynda ulag sürüjilerine bellenen benzin normasy berilmeýär. Bu aralykda Gündoğur vilayetdäki döwlet edaralarynyň transport serwisleriniň tekniki ýagdaýlary hem yaramazlaşýar. Hatda saglyk edaralarynda awtologlary bejermek üçin maddi tekniki öpçünçülük kadaly berja edilmeýär. Azatlyň yerli habarçylary Farab Däne we Darganata etraplarynda tiz kömek uloglarynyň 80%-nyň işlemän garajlarda durýandygyny aýdýarlar. Esasy problema transportyň näsazlygy, tekerleriň könölşüp sandan çykmagy we ätýaşlyk şaýlarynyň bolmadygy. Maşinler udak wagtlap garajlarda kepterler we beýleki guşlar üçin ketek bolup dur. 3 etrap üçin bary ýogy 3 sany tiz kömek ulagy işleýär. Döwlet galanlaryny bejermek üçin pul bölüp bermeýär. Bular 2006-njy ýylda alynan awtologlar diýip yerli Çeşme adatlyň habarçysyna aýtdy. Türkmen News garaşsyz neşri awtologlaryň daşky detallaryny ak reňke boýamak boýunça talaplaryň sanawynyň ýene artjakdygyny habar berýär. Neşriň Aşgabatdaky ýol polisiýa gullugyndaky çeşmelerine salgylanyp ýazmagyna görä, ýakyn wagtda Türkmenistanyň paýtagtynda ak reňke reňklenmeli ulag bölekleriniň sanawyna awtologlaryň tigirleriniň gapdalyndaky palçykdan goraýan detallar goşular. Ular adatça gara bolýar. Indi bu detallaryň hem ak bolmagynyň sebäpleri ýokurdan edilen buyruk bilen düşündirilýär. Talabyň ýerine ýetirilmedik ýagdaýynda awtologyň guratlygy hakyndaky şahatnama berilmeýär. Şeýerde bu talabyň ýerine ýetirilmänligi üçin sürüji jerime tölemeli bolar we awtolog jerime duralgasyna ýerleşdirilir diýip neşir belliýär. Türkmenistanda awtologlaryň guratlygynyň gözegçiligi 2 ýylda bir gezek geçirilýär. Türkmen News tekniki guratlyk barlygynyň resmi narhynyň 50 manat çemese düşýänligini barlygyň özi hem dürli görnüşli resmi namalaryň nuskalary üçin köp tölek etmeli bolýandygyny habar berýär. Mundan başga da 100 manatdan ibarat resmi bolmadyk çykdagynyň hem bardygyny belliýär. Polisiýa işgärleri täze talabyň sebäbini resmi taýdan düşündirmediler. Ilkinji ýylky ýurtda awtologlary ak reňke reňklemek talaby 2017-nji ýylyň dekabrynda peýda bolupdy. Goýy reňkli ulaglaryň sürüjilerine jerime salyndy we olar ulaglary aga boýamaga mejbur boldy. Aşgabatyň köçelerinden goýy reňkli ulaglar köpçüliklen evakuasiýa edildi. 2019-njy ýylyň Tomsonda hususy ulaglaryň reňkine degişli bu talap birneme gowşady. 2020-nji ýylyň noýabr aýynda Aşgabatyň polisiýasy awtologlaryň daşyndaky gara detallar üçin jerime salyp başlady. Adatça awtologlaryň öňündäki gara reňkli örtük bölekleriniň awtologyň reňkine boýalmagyny talap etdi. Ondan öň türkmen awtolog eýelerinden awtologlaryň öňdäki we iski bamperleriniň ak reňke boýalmagy talap edilýärdi. Geçen ýylyň mart aýynda Aşgabatyň ýol gözegçilik polisiýasy awtolog eýelerinden LED çyralary we beýleki goşmaça ışıklary öçürmegi ýa-da doly aýyrmagy talap edipdi.